Salamu aleyküm. Polis elimin gepleşimize hoş geldiniz. Bugünkü mihmanımız Leyla. Leyla, hoş geldin. Hoş bulduk. Bir silap gelenin için köp sağ ol. Sen silap çağırınız için sağ olun. Leyla, gıyt kaçı? Öğün barada aytıp versen. Men Leyla Recep var. Aslım Daşoğlu'dan. Özümüm 90. yıl. Bilişime göre sen öğlenme gepleşimine çıktın. Yani evlenme programmasına. Topal Zuhal, doğru mu? Zuhal Topal. Zuhal Topal diyor. Peki. Leyla Hanım geliyor ilk olarak Ali için. Nereden geliyorsun? Hasan çıktın ve ne maksatla çıktın? Durmuşa çıkmak maksadın mı? Yoksa başka maksatlar bilen çıktın bu programa? 2017 yıldaydı yani çıktım. Ben hiç maksat bilen çıkmadım. Gürleşyanım bilen seviştim. Prosto şoň için yapmak için çıktım. Köp kişi kiredi ya. Sen eğer gözlemene çıktın deyip olar ýaly. Onu gepleşiyor çıkanında bir tanışınız bilen çıktın mı ya? İnternetten özün gözlep tapıp nerede çıktın? O taýda meň bir sanık joram işleýärdi. Onuň bilýärdim o taýda oýun bolýanyny. Ýöne gidip gözüm bilen göresim geldi. Hem şu gürleşýärmiň için ýakasym geldi. Şu gepleşikde seni Alakbar bilen söýüşýän diýdiler, doğru mu? Ýok, dogry däl. Ol öňden tanaýardym men onu. Gepleşikden hem tanıýadyn sen Gepleşikden öňden tanaýardym. Gürleşýärdik biz, dost ýaly. Biziň aramyzda ýöne hiç tat ýok. Dostsunuz, diňe. Dost, ha. Leyla, dost, diňe dost. Ölenme gepleşigine çıkandan soň sen durmuşunda bir üýtgeçlik boldum, durmuşuna tapawut etdimi? Üýtgeçlik bolan zat o taýda bir näçe joram boldy. Instagramda diýişimiz ýaly adamlar köp boldy. Kän adam tanadym. Sen eger şu wagtky düşünjäň bolsa, ýene täzeden gepleşige çıkartdyňmy? O taýda hemme zat gyzykly. Gyzykly geçýär, wagtyň çalyp gelýär, çykardym. Yani sen gepleşige çıkanyň pişman edenok. Ýok, pişman edem. Polis elimin gepleşiginiň hemaýatkary Ýeni Kapı Fitch House. Leyla, neten az köp, ilimin ağdan var, tanalyan, yani gepleşige çıktın, televizyona çıktın, Türk televizyasına çıktın. Sen tanıymal hükmünde seni davlene bağ mı? Aydımçılar ýaly aňaryk kafejyga ýa restoranjyga barana tanalyp şolar ýalyjyk bir davlene barmy? Käbir kafelere gidenimde gavat gelýär. Edil aydımçılar ýaly däl diýelim. Ýok, edil aydymçylar ýaly derdim ýöne gowy görüp sebäp köp kişi görýärdi-de o programmany bilýäňizmi? Görün üçin belki tanaýandyr. Şo sebäple Ýanyna gelýär. ha, ýanyma gelýär, surata zada düşeldi ýene olýar. 50 000 ağdan sen şu gepleşe çıkandan soň köpürlümi ya öňem badymy? Ýok. Men 2011-nji ýyldan bäri ulanýan. Kän ulanýan açdym, ýöne kän ulanamapdym. Şu 1-2 ýyllykda ulanyp başladym. Adamlaram men programa çıkandan soň köpürdi. Ağdalan? Ha. Ine ağdalan içinden kim köp ýazýar? Ýüritelik bilen olalar mı, gıylar mı?
Oğlanırken yazıyor. Olunurken ýazýan olsa ýadynda galýan näme diýip ýazýarlar? Eger sır bolmasaýda. Men açıp okuyan, ýöne jogap berem ok nähili. Görüşüp bir ýerde oturup çay içip bilersmi? Görüşüp bilersmi? Şolar ýaly zatlar ýazýarlar. 50.000 aldan näme peýdasy bar? Ýa-da näme erwet taraplar bar? Erwet tarapyna hiçsini göremok. Peýdasy eýleden beýleden reklama gelýär. Naprimер, peýdasy bolýan tarap. Diýeli, onlar şeýler, şu soragyňyzda ýene bir sorak. Instagramyň üstü bilen gazanç edip bolarmy? Instagramyň üstü bilen bir aýda näçe mat gazanç bolar? Gazanç edip bolar. Ýöne men kendim söýlemem. Edip bolýar gazanç. Leyla, çağa wagtyňdan bäri bugüne çenli bir arzu eden hünäriň barmy? Arzu eden hünärim bar. Näme? Sır bolmasaýda. Men aýdymçy bolmagy isleýärdim. Sen hem aýdymçy bolmagy isleýär. Bir öň gepleşigimizde Nuran Arsanowa ihmanymyzdy. O da şu soramda edil şular ýaly jogap berdi. Aýdymçy bolmagy isleýän diýdi. Nesip bolsa aýdymçy bolarsyň. Yok, aýdymçy bolup bilmese men sesim ýok, ýön özüm höwes edýän şoň. Höwesiň bar. Ela şu wada çeli. Hakyky söýge inanýanmy? Inanýan. Hiç birini şu wada çeli söýdimmi? Sevgisiz ýaşap bolmaz-a? Söýdim. Birini mi söýdin ýa bir näçesini mi söýdin? Bir näçesini söýsem onda söýge bolanok. Конечно, birini söýdim. Birini söýdin. Ela sen pikirinçe Instagram platformasy, Facebook platformasy ýa-da Twitter platformasy derejesini düşürer. Meselem diýelim Facebook son bir näçe ýyldan bäri derejesi kän düşdi. Öňki ýalak adamlar gıtlanan Facebook bilen. Yine 5-10 ýyldan Instagram şu derejeye gelermi? Ya Instagram bundan beýlek artarmy? Men pikirimçe ýetgemezmi kady ýani. Sebäbi häzir özüm tutan çağlar Instagram ulanýar. Biz uşo garran wagtymyz olar bizim ýaşymyza ýetip Instagram hasam belet bolar kady ýani. Instagram'a tez obnovleniye geliyor. Şu obnovleniye var da pikirin var mı mesela? Yok, sebäbi men telefonuma gelen oğlan. Instagram bilen yönekay bir adamın lişnisini, aktörün derejesine ya aydınçın derejesine yetip bolarmy? Yönekay adammy? Yönekay adam. Yetip bolar. Eger de ol bir iş etjek bolsa, reklamalarını köp etse. Daşar döwletde Instagram'ın üstünden galanlar kino düşüp başladılar. YouTube platformasında ulu auditoriya yettiler. Bizim yani Türkmen auditoriyasında da Instagram'ın üstünden şu derecelere yetip bilersin. Hemme zat özüňe bagly. Bir umyt barmy seň pikirinçe? Umyt. Adam etjek bolsa, çyn ýüregi bilen etse, ihlas bilen etse, hemme de adam edermi kady ýani. Leyla, Türkmen aydınçlarımızdan kimi halayan, kimleri halayan şey değil? Köp kişi halayan Türkmen aydınçlarımız tööleme gün-günden gowy aydınlar çykarýar. 2-3 tane aýtsak. Esasy iň gowy ýan aydınçym Amalia. Amalia, ona? Ha. Ana onu täze ýakynda derdi 1-2 ýylykda çykyp başlady. Ýaş aydınçlarımız. Ýaş aydınçlarymız Celil Nurberdiýew we Celil, Amalia'da ýaş aydınçym ýakyn. Amalia'da ýaş. Sen pikirinçe ýaş aydınçlarymızdan kim geljekde Kahkajan derejesine yetip biler ýa-da kän tanymal bolup biler diýelim. Üýtgeçli zatlar döretip biler. Men pikirimçe Amalia galyp biler. Sebäbi gün-günden täzelikler dinleýijilerine ýetirýär, o aýdymlar çykarýar. Özüň alyp barşy gowy, mehirli, sada. Rango menem goşulýan sana öz ýaşyna görä Amalia tapawut formatlarda aýdym çykarýar, tööleme gutlaýar seni. Amalia diýdiň ya, indi Amalia'ň haýsy aýdym halayan? Amalia'nyň jana-jany jamaýdym gowy.
Yattın bilen mi ama Can Aydın? Bilýän. Ekber abi. Kıyın görmesen. Sen menin awadan dünyam, ajaýyp dünyam, mehribanejim, menin canejim. Şalaýdym gorýan. Leyla 50 min algan, bundan beyleyem artsın. Bugünkü gepleşigimizi tamamlayas. Dostlar, öldüğümüzü bu seyredin. Görüşýänçe sağ olun.